Ýokarlanýan narhlara üstünlükli hötte gelýän syýasat, Türkmenistanyň ady kopsuzlygy. Bahalaryň ýokarlanmagy 2015-nji ýyldan bäri dowam edip gelýän şuňlaşýan ykdysady krizisiň esasy we iň duýgur bölegidir. Narhlaryň ýokarlanmagynyň esas sebäbi hökümetiň ýalňyş maliýe syýasaty we onuň ykdysadyýat ylmyna ters gelýän hereketlerdir. Narhlaryň ýokarlanmagynyň esas sebäbi hökümetiň ýalňyş maliýe syýasaty we onuň ykdysadyýat ylmyna ters gelýän hereketlerdir. Bahalaryň ýokarlanmagy sosial deňsizligiň has hem çuňlaşmagyna, ilatyň garyplaşmagyna getirdi. Saklanyp gelýän valutanyň iki kursy, valuta sewdasynyň ýapyklygy, döwrewap bank hyzmatlarynyň bolmadygy, ýurduň ykdysady, internet, maliýe üzüňeligi Türkmenistanly öndürjüler üçin ziýanly kararlar bolup, sewdany, ýurduň gelejegini bökdüýär, milli howpsuzlygy wehim salýar. Muny halkara uramalary ýam näçe ýyl bäri berläp hökümet aýdyp gelýär. Ministrlikler garyplyga we inflasiýa degişli sanlary şap edenok, bu düşünjelerden uğralanok öz işinde. Progress fondunyň hasaplayan Palov indeksi 2025-nji ýylyň ýanwar-noýabr aýlary aralygyna bahalaryň ortaça 15 göterimi ýokarlananyny hasaba aldy. Türkmenistanda aýlyklar, pensiýalar, maýyplyk we şahy üçin döwlet tölegleri şu ýyl ýokarlanylmady. Ilatyň takminan 90 göterimi hökümet eýetçiligindäki pudoklarda zähmet çekýär. Ýagdaý Türkmenistanlaryň aýlyk girdejileriniň 50 göterimden gowragyny azyk önümlerini satyn almaga karşylaýanyny nazara alsaň ýagdaý hasam agyrlaşýar. 50 göterim bu ýurtda edarasy bolan Birleşen Milletler Uramasynyň sany. Sowet döwründe berilýän aýlyklar, ýeňillikler Sowet ykdysady modelini dowam etdirýän Türkmenistanda doluguna ýatyryldy. Türkmenistanyň azyk howpsuzlygy hakynaky kanuny raýatlaryň peýdaly we talaba laýyk imitlenmäge bolan hukugyny durmuşa geçirmeginiň hukuk esaslaryny belleýär. Şu wagt Türkmenistanyň azyk howpsuzlygy hakynaky kanuny durmuşa geçirilen ok. Maglumat üçin bellesek kanunyň 8-nji, 9-njy maddalaryna bellenilýän döwlet edaralarynyň yerli häkimiýetiň azyk howpsuzlygyny üpçün etmek babatda ygtyýarlygyny, 10-njy madda bolsa jemgyýetçilik birleşikleriniň ornuny kesitleýär. Bellenip geçilýän jogapkärligiň ýerine ýetilýändigini subut edýän ilata el ýeterli, öz içine esas sanlary we maglumatlary alýan hasabat berilen ok. Azyk howpsuzlygyny üpçün etmek babatda maglumat we monitoring kanunyň 15-nji maddasy bolsa gödök bozulýar. Ähli bellenilýän maglumatlar sanlar el ýeterli däl. Ilatyň durmuşyna gönüden-gön täsir edýän kararlar garankylykda, sansyz ölçügsiz kanunçylykda bellenilýän proseslara äsgermezçilik ýagdaýyna kabul edilýär. Türkmenistanyň oýlanşyksy ýöredýän importunyň ornuny tutmak syýasaty bahalaryň ýokarlanmagyna, peshilli we dürlügi çäkli harytlaryň çykarylmagyna, innovasiýaň ýok edip emeli gyçylygy döredýär. Şeýle üzüňe syýasat hakyky ykdysady diversifikasiýa zar berýär. Ykdysadyýetde bätleşige esaslanýan gurşawyny döretmeden we döwlet ulgamyny kämilleşdirmän hökümet importuň ornuny tutmagy hakykatdan üçün edip bilmeýär. Şeýle syýasat gazyp alynýan ilatyň entek eýe çykmadyk. Awtoritar sistemany saklamak üçin kislorod ýaly möhüm gaz we nebit ýaly tebii gaýlyklara bolan garaşlygyny has hem şuňlaşdyrýar. Häzirki ykdysady krizisde diňe bir içerki öndürjüler däl, esem içerki sarp edijileri hem gollamagy gözüňde tutmalylar. Ilat zerur azyk harytlaryny satyn alyp bilmese, bu ýurduň bütün önümçilik pudowynyň ösmegine päsgelçilik döredýär. Telekeçileriň töleýän paralaryň ählisi sarp edijiniň satyn alýan harytlarynyň we hyzmatlarynyň bahasyna goşulýar. Şonuň üçin hökümetiň ykdysady strategiýasynyň iň möhüm bölegi bahalaryň ýokarlanmagyna garşy we inflasiýaga garşy görüş, takyk, barlanan tejribelere ilmi esaslanýan çäreler bolmaly. Narhlaryň aşaşanlygyny üpçün etmek, telekeçiler ilat üçin internete birikmek üçin narhlary azaltmak zerurdur. Türkmenistanyň ykdysadyýety açyk bazar üngelerine esaslanan ok. Halkara jemgyýeti Türkmenistana Sowet ýapyk ykdysady sistema hökümine tanaýar. Bazarda bäsleşligi höwetlendirmeli, kiçik we orta kärhanalary gorulmaly, öndürjüden alajak harytlar üçin iň göni ýol üpçün edilmeli. Hyzmat pudowyna kiçik we orta kärhanalaryň açylmagyna, işine kanuny ýeňillikler berilmeli. Çalgytlaryň we ýygymlaryň hersiniň nä derejede zerurdygy barada giň jemgyýetçilik we mejlis derejesine jedelleri geçirmek mühimdir. Nebit we gaz pudowy täze iş ýerlerini düreden ok, iş ýerkisligi täze iş ýerleriniň kiçik we orta biznesiň telekeçileri döredýär. Hökümet bilen jemgyýetiň korrupsiýaga garşy görüşi we biznesiň hökümetden garaşsyz bolmagy, döwrewap garaşsyz döwletiň özünidir. Bellenen ädimleriň hemmesi syýasy erk bolany, krizis döwründe inflasiýanyň düp göterip eselmegine şäre bolýar.
Türkmenistanylynyň kanuna bolan hormaty daşary ýurt maýa goýumlarynyň ýurdumyza çekilmegini, türkmenistanly biznesleriň daşary ýurtlaryň bazarlaryna ýokary hilli harytlar bilen çykmagyny, gury gürüňlerden çynlakay ösüşi, girdejileriň epesli ýokarlanmagyna we adamyň ösüşine uly itergi berer. Türkmenistanda inflasiýaga garşy görüşmek üçin Türkmenistanyň Merkez Banka öz başda geçirýän syýasaty bilen bahalaryň durmuklygyna ünsün jemlemeli, has bir pul syýasatyny durmuşa geçirmeli, valutanyň iki kursyny birleşdirmeli we aşaşanlygy ýokarlandyrmaly. Şol bir wagtyň özünde sargy sistemasynyň reformasyny ilat bilen maslahatlaşyp durmuşa geçirmeli. Şu wagt Merkez Banky doly 2-3 emeldaryň eline we şahsy isleglere gulluk edýär. Türkmenistanyň bazar hakykatlarynyň uralyp, şeýligi, durlugy bilen tapawutlanmaly. 2022-nji ýylda Türkmenistana bütün dünýä sowda uramasyna goşulýan ýurt derejesi berildi. Ýöne ýurtdaky valutanyň goşa hümmeti, ýurdun häzirki ykdysady strategiýasynyň esasy bölegi bolan importyň orny tutýan syýasaty, üzüňelik ykdysadyýety bütün dünýä sowda uramasynyň görelgelerine laýyk gelmeýär. Döwletiň maliýe dolandyryşy gorky, yalan söz, oligarhiýadan, zorlukdan, mafiýa mahsus bolan häsiýetlerden saplanyp açyk bazar ykdysadyýetiniň ölçewlerine we gymmatlyklaryna esaslanmaly.